Hezreti Matmul Prağ'dan bak dünya sallancırap geçtin gittin denimden rehmeyleyip bir bärine bak dünya ençi yılla vadar beriyan sen mağa men yalvaryan menden elin çek dünya nicelere şahtı şeker yedirdin ençelere otlu koynak yedirdin yenelere 4-5 gölöl söydirdin ya denleştir ya sana dık dünya bir gün bardın bir yıldın öýüne nenen dödüp kamatyna boyuna cesedini salyp yerin teýine adamda adetinden garnyň dok dünýä haýwanyň san bar senden daat eder baý garyplar gownuň alyp şad eder yüze urursam ahyrlaman ýad eder ýanar bolsak özüňi da ýak dünýä Kerbelada urşte bilen kakdylar garyba agladyp baýa bakdylar Mağtım moly seni ýeňe dakdylar bak sen deýin gözden düşen ýok dünýä menem şol goşgyň esasyn näsede bak dünýäm diýen goşgyny okap bereýin gaçdym sen boldun gowduň deme gereňe däl diýmen maňa bak dünýä tans etdirjek bolma ber 40 tümen satdyk diýip eýlemen çak dünýä insanlyk mertebem kemsitmeziyat hasap etmäni bakmagyny yamandan set galsa ýagşydan bira diýmazdyň bir näke sadak dünýä aç etseňde goýma günüm gallaja aljak janyň ýetirmeň jellada bir özüne mätäje ila wallajan garalama meni munna päk dünýä yamanlardan satyn alyp boýumy gulleýin sollardan kadroýmy soňdaryp maşgalamy öýümi tawşyrlan deýin meni ýak dünýä rızky berdiň bermediňle sapany ýollaş berdiň bermediňle bepany hoş gördüm diýemde gapym tapany diýmen şumyk bala gapym hak dünýä bir zar boldum Leylahany görmäge gulisini isgaýyp zülpüni örmäge el tutuşup bir ýodadan ýörmäge aşkyma wor etdiň sen hak dünýä agar gelli aýralan adasy leylimden soň ýokdur dünýä madasy resul ýerdem däldir munyň rızasy goraryn diýem soň on sak dünýä goraryn diýem soň on sak dünýä